Näçe adam bilen o. Häzirem ýaşy show Wales Production bir ýerde öýdýär. Biledäl brat, aýratyn. Bölmeň sebäbi ol özleri bilýändir. Bir gyra aýryan, onu aýrytyň gurrun, şuň sen gurrun edeli. Bir sutkaň içinde Photoshop bilen fotoaparat öwrendim. Совместно с Bollywood Production практически Biz bunu Wales Production elik täze aýdymyza klip düşürmek üçin Döwran aga gaýdypdyr. Sahna arkasynda bir bak. Balşoy. Şoň ýanyna barar. Döwran aga gerek. Ene sahna arkasyndaky esas operator Balşoy. Ağam, salamu aleykum. Aleyküm. Brat kalk. Doğru des. İş başında Döwran aga ýoken ýanyna geldik. Kim iş adamlara gyzykly? Şu sahnaň arkasyndaky adam kim? Näçe ýyllar boýy? Ene şu ağam, şuň meni sizlere tanış etjek şuň kimdigini, edýän işlerini. Daýam. Ağam tapır tupur üstüne geldik. Öz işim bir gyra aýryan, onu aýrytyň gurrun, şuň sen gurrun edeli. Näçinji ýyldan bäri sen şu sferada başoýat, ýerden geldi, edýän işiň adamlar bilsin, tanasyn, kim, näme, nire? Bu listeýän brat mektepden mer diýseňem bolýar. Surat wize zat däl meniň o aýdym zatlarym kän bir hil balet edýärdim. Howesden ýadym o gaterbet. Onuň başoýada esasan rayonda bir Daniel bir ulaglan batdy. Şolay sebäbi men 6 ýaşymda mektebe gitdim. Öz klassdaşlarymdan göwrem dagbyr ulurak bolandan soň şo başoy diýip galdy bir hijek lakam galaýtdy. Başta suratçıdın sen. Surat alýanyň, dogrymy? Esasan o. Surat. O. Ýöne bu wagt vize makeram. Ayni universal diýseňem bolýar. Sinemedýän. Yok, hiç kim mesele yok. Suraty haçan alyp başladyň? Näçinji ýyllar? Surat aslında alyp başlamdy. Ol alyp başlamagyň öz bir hijek nemesi taryhy bar. Aýda. Ne bir iş gerek bolup otirdi. Anın bir daha saglanýar, sen kodyga salaýdan kompýuterda düşünýän bolan üçin kodyga ýerde işledikdi. Ay bardyk zat, bu da Photoshop zat, o bilýän zat diýdi, men o bilýän goýberdimde. İş gerek bolan üçin. Onu bardyk da nemetdik de bir jeýde görkezdim maňa. Bir jeýde görkezdim gitdi başyň. Özüme klientam gelip başlady bol men bilem o. Fotoaparat birinji jeýde alyp gören wagtym şo taýda da. Fotoaparat öň obýekte zatlar ýazyp ýönedil onýar professional fotoaparatlar diýerli. Dil düşürip zat edýärdim onu ýöne bir hijek kän ulikatsa zat çünki içine giremokdumda. Ýöne şo taýda bir sutkaň içinde Photoshop bilen fotoaparat öwrendim. Vize haçan geçdin? Vize geçen min sebäbi bar. Bir hijek özüm ulikatsa edýärdim vize. O döwür OAS bilen işleşýärdim. OAS studiýa bardy. Şonu işläp ýörkem İsa parykmaker. Şol bir nemetdi da ilki döwür klipmakerler klip düşürýärdi. Men rozy zat ýanyna gatnaşýardym, zat edýärdim, görýärdim işlerini, garadaşdan öwrenýärdim işlerini. Öňe prost howatym bardy, mum şol nemeň içinde. Diňe suraty däl, wizada howatym ýokdy çynmaýsam, diňe suraty howatym bardy. Öňe bir hijek İsa'da geldi dawai neme dellidi. Video rol düşüreldi. Men duro men onu ýadatdyr et başaramok diýende. Ay iller edýän bolsa sen neme dersiň diýip al birinji video rolik düşürdik İsa bilen. O da o döwür hiç kim neme bilen okdy video zat onýaledy okdy. Birinji rolikler biz düşürdik diýsem bolýar. Şoňa promotion reklamny rolik no. Neme parykmakerler zatlar edýär video özüne reklam üçin. O döwür internetde modýene sennälidi. O döwür neme Odnoklassnik bardy, Line bardy, WeChat şoňajak zatlar bardy. Indi şoňsyny goýup zat edip İsa'nın bir özüne bir adamlar kän balet edýärdiler da öz saçyn zat neden bolýardy onu bir hijek dawai neme del kostyum eýdir körel, beyt körelip şonna bir hijek öwren kitdim diýen. Aýtdy. Birinji düşünen love story'ň haýsy we onun daşary has üýt güçlük düşürlen videolarň birini görkezip bilýärmi? Edil birinji alan love story'm nemenki İsa'nky. İsa ha. Eň birinji alan o döwren bir hijek öwrep berdik ýöle bir hil oýun bilen çyn bolup gidäýdi. Ondan häzirki döwür eň bet love story'ny görkezjek diýdim, köp love story'larym görkezip bolany. Sen müşterileň öz istegi bolýar. Love story diýmek, mum toy diýmek
semeyni praznik ýaly bolýar. Öz maşgalan zady bolýar. Onuň köp adamyň internete goýup bolan nokta. 100%'dan biziň müşterilerimizin 100%'dan 90'y internete goýduran o zatlarny. Adama kän görkezdiren o ödeden işden. Täbi Luboy Love Story biziň şu wagt garamyzda klient gelende hopman ene satasy gelen ýa-da inde biz ýaşar bilen gürleşýär. Näet tanışdyňyz, näet nimetdiňiz? Ýani hersine individual patwad edilýär. Oňal alyp meselem şu taýda maşyn bärde beýdýän, o da dejurny zat üçin ılgany nokta, ýöne hersine bir zat täzelik bir tapşak Kim bolýar. Love Story, onu individual, onu isenlik birini görkezäý. Hak berdiň Love Story'sy bar. Görelim. İnternette de var. Na meselem oğlan sportsmen oğlanna. Gelene de ma bir ütköşük zat gerekdiydi bir. Zaman basın trailer ýaly bir nazma komediýasy var ýa-da bolýar da ýatdyma. Kim bu näme bol bilýärmi? Oğlan sportsmen. Bölýän hem şu wagt kino bara farsasyň bir hil bit actionly kino innam tikenekler şu wagt geçir bilemmi? Salam etsen. Didar kakabaýyň aýdymy. Ünferdim. Her bir love story'inde bir fişka goýan. Şuň fişkasyny görkezäýdi. Muň edil fiskasy başyň traileri boldy. Şuň sportsmenligi, şonu görkezmekli. Esasen şo maksady boldy. Öň ýaşy show Els Production'dy. Ýöne näçe wagt bäri ýaşy show aýratyn, Els Production aýratyn. Herse aýratyn komanda aýratyn studio. Şo näçe adam bilen o. Häzirem ýaşy show Els Production bir ýerde öýdýär. Şonu adamlar açyklap berä. Aslında şo soragy emekçe gyzykly. Ýöne indi biz aýratyn meselem ýaşy production bolup galdy, ýa show production bolup galdy. Elisem biz Els Production bolup galdy. Köp adam häzirem siz biledir öýdýär. Ýöne biledäl. Biledäl brat, aýratyn. Ýaşy show aýratyn, Els Production Aýratyn brat. Bölünmeginiň sebebi näme? Bölmeň sebebi ol özleri bilýändir. Herkim öz ýol. Herkim öz ýolla. Ýaşyň hem gaçanyň bäri arzu edip beren zatdyr da, öz ýaşy show dip çykmanyla. Sebäp öň aslında salon baka bilýänmi? Salonyň studiýasy ýok, taşany elis dip ýazylýardy. Prosta elis bardy. Onuň aslında da düýü bilýän Elis Production ýok bolsam ýaşy show da. Bizim ýaşyň öz sebebi bolanlar da aýratyn bolmady, öz zadynyň ýöremegiň sebebi bolanlar da. Ýöne şu wagt Els Production aýratyn. Şu widiany men hukmata geçirip beren, onuň öz accountyna goýarsyň. Egerde şu zatlar, şu gürünler Els Productionyň sahna arkasy gyzykly bolsa, onu gollan, egerde gollaw bolsa, Fever aýratyn hemişe şular ýa vlog edip adamlary hemme zady sahna arkasyny love story'ň has içkin geçirilişini düşünürjekdiň fever Egerde gollaw bolsa, gollawam geler, hemmekşe gyzykly. Onda problem bolmaýar, kakjan ol meselem biziň işimiz aslında adama video arkasy bilen, surat arkasy bilen bir zat görkezmek, onda problem bolmaýar. Indi sahna arkasy has gyzykly, sahna arkasyna adamlar görkezjüklerini aýtadan söz beram. Mesele de bu. Recep Murat, sana bari ýok 3 tane sowal. Birinci sowal, eger durmuşyň kitap bolan bolsa, adyna näme goýardyň şu kitaby? Öldürmüşyň kitap bolsa, şoň adyna näme goýardyň? İyi dolanjak gellik koyardım. İyi dolanjak gel. Durmuşyň şeýle atdandyr ýa-da. İyi dolanjak gel. Bolýar. İkinci sowal, özüňde halayan zadyň.
Men halamayan lazımken nedir halayan? Hiylam şol. Özüňde iň bir halayan zady. Öpallık diye. Tuğulama. Ay, öyle der o. Gelir hiç kime dönüklük edi ve dönük kol var adamın yadında kalandır nöydemak da hiç kim. Doğru. Non anan yan ansat erkin anan can oğlu. Non sonra param bir neme alakta sinonim diye ne alakta hatta öpallık anan canlık kulyan. Anan adamdan anamın golludur olma. Ay hemmetse. Böyle. Onu özünden halayan zadyň weparlyk. Şeylem Ja. wepaly olanlar. Böyle. Üçüncü sowal. Üçüncü sowal sen gönü öz speziňe girýärli. Sen şeyle 3 tane raperi öz tanıyan öz halayan gatnaşan 3 tane bir raperini belli. Kimler ortalar? Mesela 3 tane rapper sayla özüm. Öyle nasıl? Yok. Özüm raperini tanıyas. Öz yani dostundan. Ha, Kim sayla? katnaşan mı? O saylayan gatnaşan olsun iyilisin şonu dinleyen olsun tapar yok. Onu näme hormat goýanyň diýär. Olan bol biler. O hormat goýanyň bol biler. Maşt halipa diýänim bolsa. Aýa, Lonyala ýok. Näme? Ay gönü. Däli. Avdıday. Mät. Muş ganatsız olmaz adam arzuksuz diýär. Arzulary etmeňem ençeme ýollary bolýar. Şol arzuwy etmeňem iň gysga ýaqyn ýolum, ýaqyn ýol programmasy. Belki siziň arzuw edýän, gözleýän zatlaryňyz şu ýaqyn ýol programmadan tapyp bilersiňiz. Siz ýaqyn ýol programmasyň üstünden islen haridyňyzy amatly wagtdan fark edip arzuwuňy ýet. Ýaqyn ýol arzuwlaryňyza tarap iň ýaqyn ýol. Sebäbi ýaqyn ýol uzak ýollary ýaqynlaşdyr. Däli Abduday Mät. Indi şu 3 tane rapper şulary bir jansız elementi meňdet diýseler. Jansız elementi meňdet diýseler. Näme meňdet derdiň we näme üçin? Men mesal aýtyp berem, men şu 50 cent diýen. Maňa şonu bir zat meňdet diýseler, men şonu tanka meňdetçi. Näme üçin men şonu ýa-şol adam daýaw sunumatynyň jogurasynyň diýip şonu ýa misal getirip berýänler, men şey derdim. Sen şolary 3 tane rapper jansız elementi meňdet diýseler, näme meňdet derdiň we näme üçin? Däle dırmyk. Dırmyk. Ýatryk goýýa. Bassan gönü özüme udar gelýär. Doğru, dırmyga meňdet. Tan ýaragra. Oy. Abdudaymy. Onu kitaby meňde derdim. Näme üçin? Ya küçükten dinleyen oğlunun bir yerde. Koşkuların, liriklerin şeyde seyrediyen olayım. Yani Prag'ın koşkuların, Mahtumlu'nun koşkuların, Revede oturan yalakta. Şol ehem var da bileyim olurdu. Lemak o Balkanlılığından ya. Yani o için filosofya taraftan kendi temalar var da aydiyan nemelerini düşünüyorum. Kitap diýerdim. Kitap neyme derdim. Mädi. Ey mädi näme diýär? Son iPhone ya, son çıkar maşina neyme dedi. Jeta. Jeta. Mädi onu iPhone.
Aynı şu son çıkkanlar da bilen son maşinam billa çıkıp durur, yani iPhone'am billa çıkıp durur sebebi neme der oturup pastayanla bu trend bolacak vardı hakikaten adamlar gowulna oraya gıyfka vatta yeremetti. Ona adamlar inni tanayanlar amma da önkü mät emde urun tanayanlar diýýarlar. Ne bileyim şu mädem mi tanıyaplar şu adam. Onu bazıları tanayan. Yer dinleyen doğrumuzda şu. Bir vaktlar. Doğru. Onu däl dırmak. Avdıdayın kitap. Mädemim tok çıkanlar. Maşin olsa iPhone. Pastayan çıkıp duranlar. Bolyam alaşan tomoşaçylarym alaşandyr diýip umyt edýär. Umuman rapam soralymda şolardan barat. Beren çakrym kabul edip gelen üçin köp minnetdar. Özümde. O sağ olun. Zamansa. Her gepleşikde aýdýan çağırma hormat çağıryn en barmak kesip hormat. Onun için köp minnetdar feedback gelen üçin. Indi gepleşiklerde yine kim çağırmalı olsa, näme teklipleriniz bolsa, komentarda belirlen, garaşýan. 3 toban. Yeni hoş geldiniz.